Allama Mowlana Ebu Bekr Gazypuri hafizahullah aýtýar. Şu gaýry mukallatlar diýýär, bir geň zat diýýär. Bula diýýär, awal-awala diýýär, ady üýtgetýär bula diýýär, ady üýtgetýärler diýýär. Adyny näme üýtgetýärler? Onda näme ol ady men gürrüň edeýin. Awal bula başlanda diýýär, biz muwahhidin, biz muwahhid diýip başladylar diýýär. Soňram, soňram bula öz adyna Muhammedi dakdylar diýýär. Muhammedi dakanda bu gördük ki, ulemaýy Hindustan, Pakistan, Hanefi mezhep, Wahhabi, Wahhabi diýip muny kän söýmeýär bula. Bu külli usul ahnaf zatlary jur gelenak Wahhabiýet. Oham bi Muhammedi, Muhammed ibn Abdul Wahhab da. Şo Wahhabiýeti bize at beripdi baraky bizi ýamanlasa ýamanlamady, Muhammedi ady aýyrdylar diýýär, soňram biz gaýry mukallat, hiç bir mezhebe tabyk däl diýip aýtdylar diýýär. Soňram soňram öwräk geldi diýýär, ýene başga bir gerek däl zatlaryny üçin öz atlaryny ähli hadis goýdular diýýär. Soňram soňram öwräk geldi diýýär, biz diýýär ýaňky ýaňky gürrüň da, öňki aýdan gürrüňim. Ol döwleti Hiliç küllen barahym Ýaňky döwlet Arabistan Suudi küllen barahym bir özüne bir jüdägene döwlet bolup, zat bolup, küllen bir neft zat çykyp otada baýymana durup, şopar bir sermaýa heňgop otada yslamdan üçin, dinden üçin harç etýär diýip nagada harç etýärler. O taýda öwrülenden soňra, otam şo taýdan şolaň dilini tapjak bolup, şolaň göwnüni görjek bolup, neftiň ysy burnuna kakypdyr, burnuna akyl huşuny aýlapdyr. Hä biz selefi, biz eseri diýip barahym özüne at görüp, şu gün şeýle diýip aýlanyp gezip ýaly diýýär. Geljekde özlerine näme at goýarlar? Muny Allah bilýär, Hudaý saklasyn bulardan. Ondan soňra bu selefi şygaýr muhalletler ýeke şu gün kun ilärekem Dýubendiň aleýhine bir si metal bir gaty bory edip ýazypdyrlar. Inşallah men öwde aýdaýyn. Şu kitapda näme hyýanatlar ýeke edilipdir. Jetdiňiz ilärekem şu bolupdy. Ki döwleti Iňlisiň aleýhine jihad etmeklik bir günah kebir edipdi. Allah taala size hidaýat etsin. Kimiň ýüzüne şu gep ýazjagyn oňa. Ilälekem ulamalar ýazypdyr şu kitapda. Kişileň ma muteber muteber ulamalaryň kitabyndan ýazypdyrlar kişiler awal näme agydadydylar? Neftiň ysy burnuna kakandan soňra näme agyda girdi diýip.